Aşa Araplan bir ma'ruf şahiri. Aşa Araplan ma'ruf şahiri. Kharaca minel yemame yuridun nebiyyel Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Aşa bir yurttan ay menin musulman bolayın bolludum mizinnam deyip özünün uluğu bile, minelgesi bile, diyesiye atı bile şihingillenip Medine-i Münevveraga uğraptır. Aşa diyen şahir adam. Öz diyesinin üstüne geliyen müştaqa li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem bel kâne yesir ve huve yüreddid fi medhin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Şu geliyen yerini şahir da ey cemaatler geliyen yerini peygamberimize aşık bolup Müslüman bolayın deyip o da Müslüman bolmandır. Şoň dinine giýreyinip ödü joşup peygamberimizi ewip goşu-goşup gelýänmiş. Ay sen palansen, ay sen palansen, ay nämesen goşu okyp ödü joşup Medine-i Münevvere ýakynlapdyr. فلما كان قريبا من المدينة المنورة اعترضه بعض المشركين Medine-i Münevvere'ye yetip oluylanına şu münafıklardan kafirlerin biri görse ma'ruf şahir geliyebi Araplar da koşga beter ehemmiyet koyuyor. Şahirler hevri sileyenmiş. Onu vakt bolsa inşallah işte görürün edersin. Hey direkt bar yan diptir. Onu olay diptir. Men Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam şoňa bir sataşyk din sorajak diptir. Müslüman bolayın dip häzir şo niyet bilen bar yan diptir. فخافوا أن يسلم هذا الشاعر فيقوى شأن النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا له يا عشا ويحك دينك ودين آبائك خير منه. Bir şahirde Müslüman bolsa mahul peygamberin derecesi kalacak, koşgular koşu verecek de peygamberimiz ew. Hey aşağı deyiptir. Öz atababın yolu gow dämi deyiptir. Onu aşağı deyiptir. Mun yolu atababımın yolundan gayımrak, mäkämrak görünýär deyiptir. Olar her nätip ewurjekler aşany. Ey aşa innehu yuharrimu zina. Bilýän mi dipdir? Zina haram diýip aýtýar dipdir. Muhammed Peygamber zinany haram diýip aýtýar, sen zina etip bilmeýän ha dipdir. Aşa aýdypdyr, ay men ýaşym ulaşyp barýan dipdir. Men odalla hajatym ýok oňa dipdir. Şoňny iki kafir bolup gurrun edýärçyla, şonunny musulman bolmaz ýany qerdat aýdypdy da. Ey aşa innehu yuharrimul khamr. Arak içmelä diýip aýtýar dipdir. Aşa aýdypdyr, mudhibetul lil aql, mudilletul lirrajul. Olalla gerek zatda arak diýipdir, adamyň haklyna ýerýär, erki adamyň erzişini açyrýar diýipdir. فلما رأوا أنه عازم قالوا نعطيك بعيرة. Ey cemaatler, ey musulmanlar, ey Türkmen oğullar, indi nämeden bolsalar o kafirler. Ey aşa, eger ýyzyňy öwürlseň, sana kan diýe bereýilipdirler. Kan mal bereýilipdirler. Çynyňyzmy diýipdir, diýe bererseňizmi diýipdir. Diýe, şotar, onu bereripdirler. Çynyňyz bilen bolsa, men häzir bir ýylymy öwürleýin diýipdir. Aham derrew näçe nefer öz adamlaryndan ýygnap, bir tofar diýe berip, senki bolsunçy diýipdirler. Fertadda ala aqibeyh. Aşa dünýe haram maly allanyp, ay bolýar onu diýip diýeler sürüp ýyzyna öwürlipdirdi. Medine-i Münevvere'ge goluylap, dünýe maldan çürim, haram maldan çürim, gözüne avadan görünüp, ay bolýar onu diýip häzir bir ýyl gideýin, soňra görerini diýip diýeler sürüp ýyzyna öwürlipdir. فلما كاد أن يبلغ دياره
سقط من على ناقته فانكسرت رقبته ومات على الكفر العياذ بالله. diýeler sürüp owasyna yetmäke diýeden ýykylyp boýunna ulyp kafir bolup dünýeden ötüpdir. Söyünme gerseni dünýä söýüp dur, söýüp menip gözüňe kum guýup dur. Söyünme gerseni dünýä söýüp dur, söýüp menip gözüňe kum guýup dur. Dünýäň biter seni söýýärligine inanma diýipdir. Sen gözüňe owadan görünjek bolýa, biterken inanma diýipdir, ýüregiň berama diýipdir. Gözüň kum guýup köretýändir adam diýipdir. Allah Taala bir ayetde vardır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Zalika bi annahum mustahabbul hayatad dunya alal ahireh. Zalika bi annahum mustahabbul hayatad dunya alal ahireh. Ve Allah la yehdil kavmel kafirin. Zalika bi annahum mustahabbul hayatad dunya alal ahireh. Dünýäni gowurdylar, ay ahiretin bir zat bolardy diýdiler diýipdir. Dünýäni ýüregini berdile, ay ahiretin bir zat bolardy diýdiler diýipdir. Dünýäni gowurdylar, o ahiretin bir zat bolardy diýdiler diýipdir. Şol adamlardan mortdurlar.